Salam edildiler, hemmäňe YouTube sahypamda hoş gördük. HSK näme? Stipendiýalar haçan dokument taşyrmaly? Bu gedekki video esasan şu iki mesele barada bolar. HSK onun Hytaýça doly ady Han Yu-Shiping Kaoşy. Ol Hytaýça biliş derejäni kesitleýän synaldyr. Bu synanyň iň pes derejesi HSK 1, iň ýokary derejesi bolsa HSK 6. HSK synanyna jemi 3 satdan syna taşyrmaly, dinleýiş okuýy, okuma hemde ýazyw. Hytaýyň çagyna eger ýokary okujalarına Hytaý dilini okumakçy bolsaňyz, onda size HSK synanyny taşyrmak ören wajypdyr. HSK synanyny taşyryp geçen daşarýurtlar aýatlar Hytaýyň ýokary okujalarynda stipendiýa utup bilýärler. Stipendiýa utmak üçin bolsa HSK synanyna ýokary baha almak gerek. HSK synanyna iň ýokary baha 300 ballar. Synada taşyryp alynan baha jemi 180-den geçen bolsa, onda HSK synanynyň geçdi diýip hasap edilýär. Hytaýdaky ýokary okujalarnyň daşarýurtlar aýatlara hödürleýän stipendiýalaryň sany sanardan köpdür. Käbir stipendiýalaryň okuw tölebi ýatak jaý mut bolup bilýär. Käbir stipendiýalar bolsa, bulardan hem daşary her aý $2 $500 aralygynda pul berýän stipendiýalaryň görnüşide bar. HSK synany dünýäniň 112 sany ýurtlaryna taşyryp bolýar. HSK syny Hytaýyň çagyna jemi 71 sany şäheriň 330 sany ýerine taşyryp bolýar. Eger de HSK synany Hytaýyň çagyna taşyrmak isteseňiz, onda her aý diýenýärli Hytaýyň ýokary okujaýlaryna synalar geçirilýär. Bakalavr okap başlamak üçin HSK haýsy derejesini taşyrmaly? Eger de Hytaýyň çagyna ýokary okujaýlaryna Hytaý diline bakalavr okujak bolsaňyz, onda HSK 4 synanyny taşyrmagy sizden talap ederler. HSK synanyň synagy taşyrma tölebi näçeden? HSK synanyň synagy taşyrma tölebi, ýani HSK 4 ol $450 $65 töweregi, HSK 5 $550 ol bolsa $80 töweregi, HSK 6 $650 olam $90 töweregidir. HSK 4 synany näçe wagtyň dowamyna okap taşyryp bolýar. HSK 4 synany 1 ýylyň dowamyna gowja okap gürrüňsiz taşyryp bolýar. Türkmen ýaşlarymyzda da Hytaýa gelen ilkinji ýyly 1 ýyllyk Hytaý dilini öwrenme kursyna ýazylýarlar. 1 ýylyň dowamyna Hytaý dilini öwrenmem aprel-iýun aýlaryna HSK synanyna girip syna taşyrýarlar. HSK synagy sertifikatyny ele alanlaryna soňalsa Hytaýdaky ýokary okujaýlaryna dokument resminama taşyrýarlar. Eger de magistratura okujak bolsaňyz, onu noýabr aýyndan may aýyna çenli stipendiýalary dokument resminama taşyryş bolýar. Şu aralykda stipendiýalary resminama taşyryp ýetişmeli. Her ýokary okujaý stipendiýalary dokument kabul edişleriniň tamamlanýan wagty dürlüdür. Käbir ýokary okujaýlary eýýam dekabr aýyna, käbirler bolsa martda, käbirler bolsa iýun aýyna resminama kabul edişlik wagtyny yapylýar. Garat ol siziň taşyrjak ýokary okujaýyňyza bagly. Eger de Hytaýa çyndanam okumak, bilim almak üçin gelmek isleýänleriňiz bar bolsa, onu meniň bilen arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Men özüm urukduraýyn. Eger de şu düşürilen video size azajygam bolsa peýda etýän bolsa, onu YouTube sahypama agzap bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Eger de Hytaýa okuw etmek barada mesele dören bolsa, ýa bolmasa da Hytaý dili hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa aşakda tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardygymdan tesbirleriňize laýyk jogap beren, ýa bolmasa da laýyk videolar taýýarlap size ýetiren. Onda näme? Indiki videomyzda görüşýänçek hoş, sag bolun.